Inelekem o däl, siz merdimi kelala, şuparyň pikir etmäň ki şu gaýry mukalledi siziň araňyzda döräp du we siz şuň mukabylynda durmaklykdan bir siz zatlara çekilýärsiňiz, şu Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň tagsyryň halaýan zat däl. Gellahun tagsyry rahmetullahi hafizahullanyň halaýan zat däl musulman dogan. Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň bir wagtda öz medresesinde şuň hakynda gürrüň bolupdyr-da. Otagram bir hudaýyň bendesi şoň CD-sini gurupdy bar biziň elimize geldi. Şo tagsyryň hüjresinde şu gaýry mukalletleriň biri, adyny aýtmaýyn bendäň, baryp şo taýda ders beren kişi bolup Kuran, om heleýle haýz bolan bilen zat bolan bilen aýby ýok Kurany okysa okybermeli, Kurany eldigirse eldigiribermeli diýip bir fetwalar berip, tagsyr muny aňlap, şo taýda tagsyryň şulaň hakynda beren gürrüň bar. Indi meň kepim bir ýeri, Tagsyryň özi aýdan kemi bir kemi. Onuň şu sada bar ahim siz tagsyryň bir näçe dagygasy şu? 17 dagygadymy? Bir 17 dagyga tagsyryň bir beren gürrüň bar şuň hakynda. Siz muhterem musulman kelaly doganlarymyz, siz başga kişiniň yzyna düşmäň. Tagsyr bir murdy etimat adam biziň aramyzda. We men tagsyryň şahsyýetinden subut sarp etjek bolup duramak musulman dogan. Bir zat eke şu meň aýdýan kepim tagsyryň ýürek derdi bolup gidipdir. Ýatan ýeri ýagşy bolsun, Allah rahmet etsin, hemmejeniň kemçiligini Allah Taala maaf etsin. Şu tagsyryň gürrüňine gulak asyň. Ta inşallah taala şu gürrüň siziň özüňize-de äp-äşgär köre belli bolar ýalyk. Şu gaýry mukallidi ki şu günki gün şuny alyp barýarlar. Şu tagsyr rahmetullahi aleýhiň aly aýdan zadyna, tabşyran zadyna, wesýet eden zadyna, tabşyryp tabşyryp giden zadyna musulman dogan muhalif. Muhalyf gürleş. Muhammed Emin ahun şu CD-ni goý şu şu bölegi. Hala guşy dil mi separim be suhanane mandigar, yadigar ve vasiyet ustad Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleyh در مورد فتنه غیر مقلدین و ضررهای آنها به جامعه اهل سنت و الجماعت. باید دانست که استاد کریم برداخون رحمت الله علیه سخنرانی مذکور را در مورد یکی از اساتید جدید مدرسه که غیر مقلد ناشناخته بود و برخلاف مذهب حنفی در مدرسه ایشان شروع به فتوا دادن کرده بود ایراد نمودند. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň mesleki we mezhebi. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň akydasy dört mezhebe paýbent bolup, we ýene şu dört mezhepden çykmasyzlyk we hususan mantagadaky türkmen doganlarymyzyň Hanefi mezhebe paýbent bolmaklygynyň hakynda. Şondan men häzir aýdyp bolaýyn. Biziň seleflerimiz zähmet çekipdirler köp. Müdewwen edipdirler, fykhy müdewwen edipdirler. Ondan soňra şol fukahalar ähli hadys bolupdyr, fukahalar bolupdyr. Fukahalaryň içinde-de dört mezhebi Hak şu dört mezhebiň içinden çykmaz diýipdirler. Hawa. Hawa. Ondan soň hemmesi şu dört mezhepde Hanefi, Şafi, Mäliki, Hanbali bolup şeýle gelipdir şu mahala çenli. Indem mekdepde okulsa, tedris hem edilse medarislarda şu mezheple ýörite kitaplar hem müdewwen hemme zat amada. Täzeden bir zähmet çekip orta getirmeli zat ýok. Şolaň özi şu fitne zamanda, şu fesat zamanda, kyýamat ýakyn zamanda, şoň özi bize kafi. Fe kullu haýrin bittibaýy men selefi, men selef. Şony pikirlenip, aý şolaň bize oýnadyp goýany bize kafidir diýip, oglanlary-da okatsak, gyzlary-da okatsak biz-ä ömrümiz şu hala geldi. Häli bu gün şu hemmesini bilmänem duramzok. Yhtilaflarynda gördügem, bildigem, kitaplarynda gördük. Ondan soňra hatda Hyjaza gidip men o taýlarda-da gürrüň etdim. Mekge, Medine olarda-da bu taýdan giden mollalar bilen, zatlar bilen. Hiç bir üýtgeşik zat gürrüň şuň üstünde-de, kitaby sünnetiň üstünde. Şu kitaby sünnetiň daýrasyndan çykmasa, Şunuň içinde-de şu dört mezhep erjah, rajyh hasip etdirler şuny. Hawa. Haýsy birinde bolan adam şu haky, hakyda şu. Hawa. Diýip akyda bolup gelipdir şu mahala çenli. Hawa. Indem biz şu akyda bile gidiberenimizde, şu taýýar bolup duran, bişip duran aşy iýiberenimizde näme zelel çekýär? Özümiz meselem bir zat 1400 ýyldan soňra bu tabuat indi özümizden bir zat terjih beren bolup, özümizden bir zat muňa goşan kişi bolan bolup, palan palan diýipdir, beý diýipdir, eý diýipdir diýmäge, o-da bir. Bir ähliýet gerek o zatlary hemme adamyň işi däl. Işi hawa. Hadyslary saýlamak, kowullary terjih bermek, rajyh merjuhy bilmek hemmäň işi däl, ony hemme kişi başarmaýar. Işi. Ha. Onsoň şu gürrüňler ara gelmeli gürrüň däl şu zamanda. Şu fitne zamanda. Şu öňki müdewwen bolup duranlaryň özüni arka, şu bişip duran aşyň özüni arka paýlap oturmaly Hudaý diýip ýagny. Ha, şaýat biz iştiba işler, şaýat biz bilmez. Şaýat meselemdir, hawa, bir nadanlykdan, bilmezlikdendir. Hawa, bir ugursyz zatlaryň üstünden barar. Hawa. Biz hiç bu gürrüňleri etmedik, aslan hiç wagt ömrümizde okydygam, şu mahala çenli häli gün şu wagtam ders okadasym gelýär, başarsaň. Höwäsimiz şu okuw boldy, zat boldy. Görmeli adamlary-da gördük, gaýry mukallat-da gördük, hemmesini-de gördük. Şony öňküleriň okudybersere. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmediniň agydasy hadys ders bermeklikde we fykhy hanefige taby bolmaklygyň hakynda. Indi şuny Allah rahmet etsin takyr eger Hezreti Abdülwehhab ahun şu wagt haýatda bolsa gaty gahary geljek zat şo. Allah rahmet etsin. Ha. Heý göre ýaman görer taşy. Hezreti ustadym, ha? Biri tok okul ýa-da tok okutman Bulugul Meram okudypdyr. Bir gahar etdi şoňa, eý göre bir gahary geldi şoňa. Näme diýip hadys okudýar diýdi. Muhatdyk bolmaly diýdi. Ibn Hajar mykam diýen özüne diýdi. Şondan soňra bu şu ortadaky müdewwen fyklary okadybermeli-dä diýip ýany şeý diýerdi. Biz eşiden zadymyz şi, gören zadymyz şi, akydamyzam şi, şu dört mezhebi gaty gowy görýäs. Ýöne emme özi bir ähli terjih bolup, Hadyslary saýlabilerýän halat özünde bar bolup, bazy mesaillerde falan falan mesel, falan mesele rajyh, falan mesele merjuh, bu kowly beren müftabi, şuň bilen fetwa bermeli diýip, ol özleri bu aleýhil fetwa diýip, alamat fetwa goýupdyrlar. O jüre gelse biz oňa amal etsek, zyýanymyz ýok diýip öz ýanymyzdan. Biziň düşünişimiz ynha şu gysgasy. Mundan başga horum bir zat goşup täzekiliň täzekile beý diýe diýip öňküleriň kowulyna meselem ha ony kenara goýup başga birini oň ýerine goýjak o zatlar mümkinlige şum galyp biz. Merhum Hajy Kerim Berdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiň agydasy mantyganyň gaýrymukaddatlarynyň hakynda. Azdan şo ýere bolsa men şu jaýlamda jaý-da berjekkä jaý berdirjegem däl şoňa. Goýjagam däl şo jüre adamlary şu taýlarda. Şu jüre. O jüre o hili boluberer ýaly zat ýok ki, Hudaýa şükür hemmesi mürettep. Merhum Hajy Kerim Berdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiň agydasy Albanynyň hakynda ol bir adamyki gaýry mukallytlaryň başlyklarynyň biri. Albany. Albany-da ynsap et özüň. Sahyhy Tirmizi diýip kitap çykarypdyr. Silsiletil ahadis sahyha silsiletil ahadis zaifa diýip özi kitap ýazypdyr. Hadys, hadys amal etmeli. Ondan soňra Ebu Dawudyň hem Sahyh Ebu Dawud diýip oňa kitap ýazypdyr. Indi gözle şol Ebu Dawud ulakan bir muhaddis. Beşek, hawa. Alty kitabyň hem biri şoň kitaby. Hawa. Şeýle dälmi? Hawa, hawa. Kabyl amal ynha şu şu hadyslar meniň bilşime görä rijallarynda hiç bir zadynda bir ulakan bir aýyp ýok diýip özüni ýaradyp jem eden kitaby şol aňa maňa. Hawa. Hä, geliň şuny okyberiň diýip ýany. Şony okypdyrlar şu mahala gelipdirler. Hawa. Hä. Indi şu mahalaça, indi şu wagt indi biz Rajyh merjuh bu hadys, rajyh bu hadysy merjuh diýjek bolsak, özümiz-ä ol adamlary görübilmeýäk, aramyz daş ola bile. 1400 ýyl geçipdir. Bişek, bişek. Şeýle dälmi? Hawa. Biz özümiz başarybilýäkmi şoň birini rajyh, birini merjuh diýmäge? Ýok. Ýene Ebu Dawudyň kowluna barmaly, Buharyň kowluna barmaly, şu muhaddyslaryň gepi bile şu hadysy. Rajyh merjuhlygyny bilmeli ahyry. Biz özümiz müstakyldan başarmaýarys şony terjih bermegi. Dogrudyr. Şeýle bolandan soňra sesimizi çykarman gulagymyza şap basyp-da okudyp ýörüs ýöne. Taryky eslen şu. Hawa. Ondan soň indi men näme diýeýin? Bu gürrüň bilen maňa hiç Sat der sat muhalyf boldum men munuň bu gürrüňe. Haky ýok bir adamyň o öňki müştehitleň düzüp giden ýoluny pozup ýany muň hadysy zaýyp palan diýmäge. Welew Albany Albanydanam aňry bolsun. Albany näme? Eger şo etjek bolsa hödüre. Biziň içimizde Albany ýanak adam kän. Hawa dogry. Mewlewi Abdylhaý bar-a. Hawa hawa. Mewlewi Abdylhaý Albanydanam ýokary şoň ylmy. Dogrudyr. Hä, şol şu dört mezhepden çykmandyr. Şu Hindistanly bilen tahsilden şo? Hawa. Hawa. 81 zat risale talip edipdir. Dogrudyr. Diýseň aňyrbaş şony hatda şu wagt şu wagtky selefilerem hemmesi gowy görýär Abdylhaý. Şony ýanak öz içimizde owaldanam Albany diýen adam bar. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiň pişbinisi gaýry mukallatlaryň mantagada döräpde fitnä sebep boljaklygynyň hakynda. Ýöne Albany özi şo ýere edipdir. Şu ýere bir fitnä sebep boljagy belli indi ujy ujy görünip ugrady. Ýöne habardar boluň. Birden gümra bolup galamaýlyň. Hawa. Meselem, sen şu hadysy rajyh, şu hadysy sahyh, şuňa amel et, muny goý müştehidiň kowluny diýmäge hakym ýok. Näme sen ylmyň ýok öýdýär ýaly. Allama Tantawi rahmetullahi aleýhiniň nesihaty Albanyga fukahalara dil ýetirmesizligiň hakynda. Tantawi diýe Saudiýanyň radiosynda men juwan wagtym eşderdim. Gürrüň ederdi. Şu jür zatlardan. Onuň Wah, şu Tantawini görüp bolmazmyka diýip gowy görerdim özüm. Ondan soň nämä bardyk? Haja gitdik. Umra gitdik soňra. Efdadiýetde. Şonda bir ýerde goýdular. Şonda telewizionda Tantawi görünadi. Kän beter garrymandyr häzirem. Hawa. Şonda Tantawini gördüm. Şo Tantawi Nämä nesihat edipdir? Albaniýa. Albaniýa, oglum diýipdir. Sen juwan adam diýipdir. Sen Jerh-i Tadiliň kitaplaryny gözleýänsiň diýipdir. Muhaddyslaryň diýipdir, haýsy hadysy rajyh, merjuhdygyny şoň içinde aýdyp goýupdyr. Şoň ýüzi bilen sen öz başardygyňça bizden mutalagan kändir. Mümkin sen gowrak-da bilseň hadysy bizden. Diýip şeý diýipdir. Emma bir nesihatym bar diýipdir, saňa diýipdir. Fukahalara degme diýipdir. Birneme fukahalara degýär diýip eşitýän. Fukahalaryň aýlamy giňdendir diýipdir. Seniň meniň bilmeýänimi gaty kän bilýändir fukahalar diýipdir. Şeý diýipdir şoňa. Merhum Hajy Kerim Merdahun Ahmediniň nesihaty ulamalarga. Şüjre, ondan soňra biz habardar bolmaly. Birden bir azajyk gürrüňe bere gidip, ýagny ulkan bir gepi satyn alyp oturyp alalla mezhebi-de meselem bi hawa Ebu Hanifaň mezhebine-de ynanmaýar bular diýdirip özümize bir halka bir tan etdirip özümizi hawa bir bet tagna galmaýlyň. Bu zatlara gulak asyp ýörmäň hiç. Meniň akydam-a şo. Hawa. Şu öňki okuwçyňyzy ýany okudyberiň, hiç kim gapdalyňyzdan gelmez. Emma bu ýere gürrüň orta düşse, bu gep köpelip, gaty bir adawata sebäp bolup, pyrgaýy, taýgaýy, melallar, küdügürekler orta düşýänligi satder. Indi göbe Tahyryň şo gepinden bille, Tahyr, şo näme diýip bulgul beremok otyr-a diýdi. Dogry. Okutsun diýdi. Hawa. Meger müştehit mi diýdi. Dogrudyr. Müştehidem bolanda şony okutmandyrlar, bulugul meram diýdi. Fıkh okudypdyrlar, olar bizden ýokarda diýip diýdi. Dogrudyr. Heýwere gahary geldi şoňa. Onda-da biz Bulugul Meram okatýas, tutam hadyslar hem Mişkat okadardyk, Tirmizi okatýas. Hadys okatýas ýöne munda teberruk bilmeli, düşünmeli. Muwafygy-da bar, müşterikleň muhalyfy-da bar. Hemmesi okulyp geçýär. Biz her zat etjek bolsak dälmi, Hammatana käbirden aýdýar. Maslahatly. Hammatana käbirden aýdýar. Hawa. Hawa, eý, meşweret etseňiz bir-biriňize gowy bolar. Hawa, beter gowy bolar. Gowy etýäňiz. Meň näme maksadym size aňyrbaşy hiç kimiň dili degmese bir gowy tertipde talim berseňiz möwridi kabuly amma bolsun. Bir adam gapdaldan çykmasyn. Meň maksadym şo. Ýok, ol bilen näme bir hylap bolmasa şu öňki aňa gadymdan gelýän öz ýolumyz bar-da, şoňa muhalyp bolmasa, taryh muhalyp bolup durmasa, o-da bir kowlunyň birine muwapyk bolsa, zyýany ýok. Her kimiň Yhtylap olam bar, yhtylap ýok däl-ä. Yhtylap öz mezhebimiziň içindem bar. Ýöne garaz şu kesap zamanda okudyň, okudyň, okudyň. Şu ýaňky ýaly pikir ediň, hawa, bir nämä kenara çekämediň. Dogry şu gidilýän giden çyzyk bilen dogry gitjek bolup gaýrat ediň. Yhtylap-da bolsa şu çyzygyň içinde owal ulamalaryň özleri edip, terhik edip goýan bolsun. Birde ygfal edýärler adamlary. Selefi ady bilen beter meselem guluw edip tejawüz hetden geçenler bar. Selefi ady bilen. Şonuň içinde ymamlary-da sögüp goýupdyr. Uly Ebu Hanife, Şafiýe-de sögüp goýupdyr. Şolar bar. Habary-da bolmaý. Men şu nemäň kitabyndan hem bir gördüm. Pygamberimiziň namaz salatyn nebi diýip bir kitaby bar. Hawa, näme? Amuzeş Amuzişi namaz. Namazyň. Hawa hawa. Parzy parzy. Hawa. Derhanada bir duşuň. Dogry. Hawa. Şony ol güni gözledim. Tamam şoň içinde ýazan zatlary hadysa muhalyf beýle diýse-de, şonuň hemme ýazanlarynyň özi hemme aýdan kowullar şo muhalyf diýeniniň özem bir müştehidiň kowly. Dogry. O çykyp gidip bolmaýar ary bir ýere. Ha. Şoly owal hemmesini aýdyp goýupdyr bize. Dogry. Onuň üçin şo kullu haýryn bittiba men selef diýeni adamlar şony süzgüden süzüp geçirip aýdypdyrlar şo gürrüňi. Dogry. Şu gürrüňler owal edilip ýadap ýykylyp galypdyr adamlar. Şu yhtylafy şu yhtylaflardan bizarlap, soňa-soň şu yhtylaplary aýyrdym edip şu kitaplary arada goýupdyrlar. Ýene-de bar şeý diýseň-de. Ýöne meň nazaryma bu zatlara kelläňizi agyrtmaň, şu öňki goýlan ugur bilerräk Özüňize gep gelmedi ýany porumragynda okudyberseňiz fisebilla şu wagtky pesat zamanda fitne zamanda sogabyda kän bolar ejride kän bolar Allada razy bolar Resulda razy bolar bir gowy zat bolar bu gürüňleri kän düwenjeläp neme edip ýörmäň oňuşdyryň yhtylaplary-da bolsa bir niçe oglanrak bolup düşünmeýänler bolsalara düşündiriň hawa gowja bir hemmäňiz Hawa bir bir hemmäňiz bir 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 ýolda bir ugurda boluňda hiç bir yhtylabyňyz bolmasyn mekdepleriň hawa hemmesi bir zat öwretsin gyzlara-da oglanlara-da meň nazarym şu bu wagt her hili gürrüňler kän her hili gepler kän onuň hakykatyny yzarlajak bolsaň jirimä barýa ol jirimä urýa barypdy bir jirimä o jirimedenem çykybilmän galýaň.